Nereler ho'lukan sen sağda qara. Yenini bilmedim mi gönlüne yara. Yürüsem ben sana ezbilen başını dinlemem sözlerim sen kıynamam idi. O bora bora adını sora söylenim bara men ne demedim. O bora bora adını sora söylenim bara men ne demedim. O bora bora adını sora söylenim bara men ne demedim. Zakon podnosti. Aha. Sen bilen yazarlıydıga. İsteyemezsinler. Oo. Tersine olmalılar olun. Ömür bir ayet ya. Ne açıyanım ol işte amaçlarım. Yo men ya iki çanak iyiydim o doğru man yani iştem açılan. Aslında var ya iyiymek var ya dünya en gol lezzetlerinin biri ha. Baktlı diye adam ya. Sen baktlı mı? Oo. Yani ol görünüp doğru. yakınla bir. Hemen var ya küçüğün olla şavada gelip işlem bilen valen benim diyetan ne ettim. Şu an sen bilen doğru mu deyip bol ya. Ne gideyim o zaman yeni başlarım inşallah. Ne çekili? Ayırdın diyeyin. Yedi şu adın ne alınır yani. Yani 1 kilo da alınır olma mümkün. Oha sen. Niye mi onlar? Miyo mesele var ha da değil horronca olmam değil. Mesele şu durkunda durmak için hem diyete gerek de. Onun plusa gitmeli için. Şunu şey. Lezzet alyan mı zallan? Конечно. Ya dine etmeli ve diyen. Trenirovkada var ha zalla. Ben en rahat aydım dinlep bilen yerim trenirovka. Naushnikda. Hava. Hatta var ha gengorya kava trenerim adım. Halk aydım dinlep trenirovka diyen vaktim ol ya. Medlini piyano aydım dinlep trenirovka. Şu vakti ruh yağdayım içim mod değil ya. Hava. Şu vakti modum neyme aydım isleyen olsa şunu dinlemeli. Ve o beni baktı diye. Gözüme geldiler şu an. Wow. Munça eziyet bolur mu? Kalbin lezzet alır mı? Örtemökten ya da beni Jalaydım kendimden. Evet ne mi? Halk kaydım, değil aydımlara halk kaydım diyer biliyor musun? Hiç fikir etmedim. After kimdigi belli bolsa da halk kaydım deyip diyorlar. Kön aydım bolsa mesela. Hiç fikir etmedik adam. Qowmanning o'z yagdaylam. Hava. Kavacheler gurunlere diýsen bilen bilen telefonla bir sagatlap da gurlaşýar. Men diýem keşke şonu halka ýetirip bolsa, näle gyzykly gurunlar gidiýär. Hiç ýyl taýýarlyk kılala. Hava. Şol aslında da ýöne hemişe de gelen wagty. Hava. Gelişige ali bersen gowy. Kan repetisiýa edip bersen meselem. Arada bir gowy neme gabat geldi. Aktörlük ustaatlığı vardı. Neme diye. Aktörün birinci zadaçyası diye repetisiýa edenligini görkezmek diye. Taýdan üçin gapy açyldymy? Şoňa birden seretdimi? Şon birinji gezek digini bermeli ýa şoň. Aten açyljagyny bilýär aktör. Repetisiýa etdi 100 gezek meselem. En kıynam şonda diye. En kıyn, onun için gatty güýçli aktör bolmaly. Şol emosiýa żywoy bolmaly. Aktörler iki topara bölünýär bilen. Biri gatty girýär da ynanýar roly. Hakykatdan ham öýde, mysal üçin Çareşan bolup her şeýledi. Ynanýar roly. Kim rolunu berseler, men känge de gawat geldim. Kulisa geçip biz ýa-ni talip gawatlar rolunu oynap kulise geçip neçe minutlar ödüne gelip bilmän derläp oturýardy.
Yeni bir tüys aktyorlar var. Olan ikisem aktyor doğru olan ustatlyk bilen yerine getirýärler. Beýlekiler oýnap oturka neme edip bilýärler. Olar oýnaýarlar. Ýöne dogry oýnaýarlar. Anandyrýarlar. Misal üçin näme däl domurly oýnanyna bütün halk ağlap otyr bolan ýüzüne öwrülip näetdim diýip gözüne garap bilýär-de. Ýöne rolunu dogry oýnaýar. Olar mursat. Ustatlyk ganyşdy. Sen asyl okağında aktör okudyňa. Hawa. Ondan aýdyma geçdiň. Ya asyl institutda giýrende aýdymçy boljagyň bilýärdiňmi? Institutda giremde bara hemme talipler oturtdular birinci kursda. Ýa başladyk okuwa. Goşga okap bilýän barmy? Men. Anan. Aýdym aýtmaga höwesli bolup aýdym aýdýan barmy? Men. Anan tans edip bilýäňiz barmy? Men bolup ýerde hemmesi. Men bara sunutyň hemme şakasyna aşyk bir adam. Men aýdymçy bolmasam gynanmazdym. Ýöne bir kili ykbal meni şu tarapa iterdi we aýdymçy boldum. Ýöne men başda diňe şu folklorun bir gyrasyna durup tansa goşulsam bagtly bolýardym. Men hakyky talipligi Medeniyet institutda geçirdim. Gaty gyzyklydy. Şonda da tanışdyk öýdän sen bilen. Hawa. Ýanglan ýarymdan öň tanışdykmy kaky? Şu ýanglan ýarymda. Başda bir şonda görüşýärdik. Ondan bir bäsleşdikden oturluğa aýda şaşdary. Yo. Ağla gaýdan aýda gerçekki goçyt. Ne bolat akaw? Ay men hemişe çok güzeldi men şoň üçin meni gatnaşdyryň. Yok sen o. Ya sen diktir boldyňmy şonu? Ahmat. Ha, şey diýip oğdunla ya. Gerçeklik. Bu menden. Onu ana men şo döwür aýdymladydım okdum. Gerçeklik goçyt bäsleşe geçirildi. Menem institutdan ya birinji ya ikinji ýyl talipdim. Gatnaşdyrdylar 12 sany. Ýigitler her institutdan baran ýigitler. Şolaň içinde de Grand Prix maňa berdiler. Men boýuma keltedi ýa. Beýen şoň her ýerde atlandy. Ondan soň ýanglanýarym, ol bul şey. Senin ýanglanýarym. Şonu ýanglanýarym, men alyp bardym. 2003-nji ýyl makaray. 2004 mi? Videosu var mende gysgaç görkelim sana. 2004 mi ka? Ne şey dedik? Yok. Sen. Men dedim mi sol? Bunda da var. Takyam bir kursdaşymdan. Diňe kostyum edimmi ki? Köýnegime bir kursdaşymdan. Galstuğum bir kursdaşymdan. O da akşam gel toya gitmeliler derew diýip kelpem ýylyna berdik. O ýat. Ha, gowumlar. O teatr. Ay, bu serada sun otaba bu ýere. Näl gow ha, taksasna barýan bolan. O duýgular bolýa. Ken va öğretti şu molany pestiyat. Hawa. Kete dünyalara sığmak senne de söylemi. Yığıryan sesini hiç kim duyamak senne de söylemi. Gözledim dünyası mendeşi asla hiç düşmadı. Eğer sen olmasa sırdaşım ikimiz düşmalı. Men seni nirden taparım yüreğim endeşim. Kaysa şehirde kapını kakarım ardığım endeşim. Men seni nirden taparım yüreğim endeşim. Kaysa şehirde kapını kakarım ardığım endeşim. Ben şulay gowermediler etdim bilýän. Ýöne? Garaşýan adamlardan gow kommentary geldi beýendim. Sözüm sen ýazdymmy? Özüm ýazdım hawa. Ýa keniňe. Şamr adam bana şey diýär. Sen özüň gow ýazýaňa diýär bolen. Bilemok käwat bolýar. Käwadym ýazyp hiç ýazyp bilemok. Ejaýdym masady bir ýyllap ýazyp bilmedim durdy. Ondan soň Gülşürüm kömek etdi, hanyma ýazdyk.
Yani bulaydım birden ma bayramda geçeli aydım ma dedi. Birden bir kıvunun içinde yazıldı. Bas. İnne var şu mengdeşim aydım marada Bülülhan ma hiç da değil. Her kim var ama başka sen düşündün ama yazma. Yani bulaydım ma bu sözleri yazmamın sebebi men bagsızlığım, yani men öz mengdeşimi gözleyenligim değil. Men şuna mengdeş aydımlar dinlepdim bir kitany ve gowaryadym näme üçindir bilemem. Kän ýyllar mundan öň ve şu wagtdan şuna bir hili niýe bu işini temada. Awa. Onun öz durmuşumda gawat gelen adamlar müňem %60-70% ödüne düşünýän adamy gözläp gördüler. Mengdeşini gözleýärdiler ve şolar gözlemezdim. Işeýle sözler. Işeýle aydym boldy. Şeyle gowardym. Heňem gowy, sözüm gowy. Hawa. Beh men bugün seni wara. Sen geden ýerleň aýlaýan. Ay Medeni Institut. Ştak geldim ha. Ştayda men bilýän 4 ýyl durdum da. Her ýyl ýykylyp gitýärdim, 4-nji ýyl geçdim ýa-ni. Men ýat tutdum her agaçyň aşagynda näme bar, nerede näme agaç bar. Haýsy agaçyň ýüzünde näme ýazyldy emesini bilýänmi? Bir ýerde gelemde näme şeýle stendde näme bar eken, goşgy bar eken. Aşagynda Murady Öz diýip goşgam ýazýardym. Bilmedim. Bardy şonda. Eğer Bulolunyň talantynyň çägi ýokmy diýen pikir bolupdy şonda. Men goşga ha düşünýär. Belki ýazardym Kakam Murat bilen dost bolmadyk bolsam. Indi seret. Näme üçin aýtmadyň diýen-a? Şoň jogaplarynyň biri ýa. Toýst ilkä özüňe inanmaly. Hawa. Sen bir zat barym bolsa, anam bolmasa boş. We kän dehinler görýäňde men näme diýäňde galýan. Yo mesele var ha, aydımçılık olmagam däl, aydımçy bolup karierany dowam etmek däl. Yani aydym aýtmakdan bagtly edýär. Hawa. Rahatlandyrýar. Aydym aýdasyň gelmeli. Men hemişe hiňlenip gelýän. Men ýanyma käbir oglançyklar gelýärdi, aga menem aydymçy bolasyn belä, kömek edäň, öwredäň. Men aýdýan, sen meşhur bolasyn gelýärmi ýa-da aydym aýdasyň gelýärmi diýän. Aydym aýdasyň gelmeli. Şonda meşhurluğun özü gelýär. Let's go. Ayrıtyn gowerýän şulaýdy, bilýärmi? Ola. Häzir şulaýdy barda aýtyp berjek. La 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 la. Dinle meniň söýgü sözlerim. Yar, ömür boyu diňe seni gözledim. Yar. Dinle meniň söýgü sözlerim. Yar, ömür boyu diňe seni gözledim. Param. Yar, gündüzlerim karalýar. Sen neýip ýürek ağlaýar. Yar, gündüzlerim karalýar. Yar, sensiz ýürek ağlaýar. Nerelerde yaraysen, nerede can? Nerelerde canaysen, nerede? Nerelerde yaraysen, nerede? Nerelerde canaysen, nerede? Gowaydym da. 10 ýyl öňki Hawa. Hitlerden. Hawa. Men Impact Thailand bördüm. Kän ýyl bäri, 2 ýylla baýdym çykarmadym. Ve Impact Thailand börn Impact wady bir wagtlar bilýän. Men fotosessiýada surat goýýardym da, diýdim şo taýdym baňa bir oglan şey diýdi, adyny aýtyp durmaýyn. Senem ýöne almayıp surata düşüp bermede bir zatlar edä diýdi. Kakajanym şulaýdym diňledim Karen. Ol özü çykarjak bolup oturdy. Beräý şulaýdym diýip studiýada ýalbardym, bermedi. Men sana şoňa meňde aýdyp etip beren. Şo wagtam Kakajan ýokarky etajda öz klipini YouTube'a yüklap oturdy. Bilýän men o taýda oturanyny. Şunu ýanky şey diýdi bolan bar, erbet gaz bilen gitdim da ýanyna. Bermesen bolanok diziňe çökernidim. Şulaýdym berdi ýanyna. Ondan Мурик, пойми, да, правильно, Мурик, да, я тебе сделаю, да, да. Gayret et, doğanım, ber dedim, şulaydım. Men şeyle ınanyan şulaydım, ha dedim.
Ondan gelini vardı, o da etti, daladına dedi, böyle bir ay sen ne dedi, zat dedi. İş edip ırdık kalkacağını. Ve aydım menki oldu. Ona zaman klip ettik. Kara şeyle oldu. O var yani şu adam dinlesem, şu da buraya adıma düşüyor. Kovaydım. Çay, kofe. Kofe, çay eli. Çeli. Senne de yok del, menne de köp bizim dostlarımızda da şu dövrün katı ulu yılları, Şahrukh Khan, Tarkan, bulun tesiri hükman bollu mu kadiya? Şu aktam yıllar sonunun merfıkla gelmek. Hava. Saylamalı bolsa, bir saatlik bir yere barya diyeli. Her şehrin bir çetinine. Bir yerine yetişen haydına varardın. Tarkan'ı görmedik olsam. Yok, yine men Tarkan'ın yanına varardım. Şeylem. Sebebi Şahrukh Khan'ı ken katı içkin hasiyetini tanımak. Belli bir derecede tanıyan. Yani Tarkan'ı görünüm için olup bilir. Sebebi bir gün öňünden atayla gece saat 4'de çenli durdum. Görkedaýyn saçymda adamam daradyp eşim geyip. Görkedaýyn bir salamlaşaýyn diýdim bolay. Hiç ýeli ýagdaýda görkezmediler. Ve men begenip izma aýtdym bilýän. Näme üçin? Men içimdäki star şol aňsatlyk bilen görülýän bir bolmaly. Hakiki star bolup görünýän şeýle boldy. Täze oluşmat diýinjelýär bimaza etmelýär rol men begenýän şoňa. Şon şeýle goraýanlyklaryna begenýän. Şeýle de bolmaly. Star diýmek, şo diýmek. Ondan soň näil boldy? Biz çoğun Türkmen palawyny etdik oň sadanlaryna. Ondan çörek edik, tanıştık, etdik, olar bilen Türkmen saçagyny ertdik, Türkmençe etdik dadyk. Agaç okorada da palaw ýedirdik, hormatda. Ondan soň gaýtdyk, ertesem şo okoralymyzy almana bardyk biz atayla. Şo wagtam Tarkan çykyp barýan eken. Ondan oň ahrana saýtdy, "Dünkü siz Tarkan bilen salamlaşmak isleýän oglanlar däme zat?" diýdi. Biz hem hawa diýdik bolay. "Häzir garaşyn gelýär" diýdi. Ondan soň "Häzir ýöne gelenden soň üstüne böküp da edäýmen zat" diýip. "Ýok, on ýaly fanatizm ýok" diýdim men. Ondan soň geldi. Şo taýda men wara Tarkanyň ol men tanan o elbetde. Hiç men wara da iştat diýmedi. Ýöne şoň özüne alyp barşym meni hayran alyrdy. Hamala diýersiň wara, ol meni görmegi arzu edip ýörenýäli özüne alyp barda. Aňyrdan gelişine men bilen salamlaşyp, gujoklaşyp. Aýratyn surat düşür, dur, aýratyn surat düşürleými zat diýip maňa kän zat öwretdi da. Ha, başta aýratyn düşmediňiz surat? Ýok. Diňe opşy düşdük, gitmeli bolen. Ýok, aýratyn düşürmi surat zat diýip öýde şeýdi. Ba. Endi şonu bermenim, şonu olanýan, toýda surat düşürler. Beğeni adamlar. Ha sana ýatda galan täsir eden ýa waka, ýa bir ýagdaý, ýa bir söz, ýa adam ol konsertde bolup biler, toýda bolup biler garaz. Gatkan bilýänmi? Bir ýerde bir gelinje geldi, oglu bilen. Ýaşy oglanjyk. Ol oglanjyk gatar duw edipdir. Dinleýän eken ejesem aýtdy, "Muratçan şu oglumyň" diýdi, toýuna gelip, "Ýeke jaýdym aýtyp berseň bolýa. Hakyny berjek" diýdiler. Benim seredýän şu çyslowda 2 saat toýum bar. Ýok 2 saat ne, 2 saatlyk toýum bar. O da wahy men aýtdym gelinje, men 8-den 10-a çen toýdy. 10-dan soň çykyp men parkowkadan maşynamy alyp siziň diýen restoranyňda şäheriň o çetine barýan, çan siziň toýuňyzy gutarar diýdi. Ondan söz vermeyin, umutlandırmayın, can yerinize gayret etmeğe doğru düşünün dedim. Men şoňa gaty gidesim belli, yani mümkün näli, men olary umutlandyrsam, onu barýan çamam toý otursa, kyn boljak diýip. Toýun gelip ýetdi. Men şo barmaly toýum bar. Gelip ýetdi, biz restorana bardyk. Murad Öwözow çykyş edýärdi, benim arkam öwlenir. Şeyden aydyma başlap. Ya hey jumbo he, jumbo ya. Ay zajigay dedi, otyurun olayım yanımda kömekçi Meryemcan geldi da.
eline matalar alıp, ağam biz yalmış toya gelip duruz. Ay ne ettin ay dedim daro. 45 min aydım ayttık o. Telefonuma serediyen olun 20 neçe tane proportion'lı o toy cana diptir. Toy mekan kiçi zalip bellediptir. Ondan ikinci parktaki toy mekanı kiçi zal deyip bellem doğru değil mi? Yok, ikinci park. Ne üçindir şu o toy gürleşenler toy mekan kiçi zal deyip bellediptirler. Bu da avtomatik o toy mekan geliyor. Benim bardım o vaktin faqatdan gidip berenken hayır azala varsan ha doktorun buyursa o da denir rahat kabul ediliyor da. Bu ýagdaýken boldy ýöne. İň täsin ýerine aýdaýynmy? Şu toy, şu gelineceğin toy. Oppa. O gelinece, vay Murad bize sürpriz edildi. Ondan soň o toya gittim. 10 mireçen aýtdym o toyda. Olarum razy boldular. Men aýdýan şu taýda bara olana çyndan islemeyi menem şu gidip bilmeýänme, gaty gynanmagym. Şu bizim elimizdäki zat däl, fazla işine sereder. Gaty täsirli bolla o. Soňky döwre esasan Murad öz ikidi ýöne bir döwür Murad öz boldy. Nem üçin şonu eden özüm bilemem. Şu wagtlar men täzeçe sunata başlapdym, sen bilýän. Awa. Bir zatlar ütkedip täzeçe desim belli. Awa. İmiji ütketdik. Ondan men bunu ýaly eşikge zincir dakyp beren oğlan nälim ýadyna düşýär. Sen ýaly akyllyjadym men. Aslında Badır'la birader. Badır belki ýöne edil koja balak bilen ädik ýokdy da. O da gaty o derecede başga derece. Bilem o azajyk ütkedesim belli. Şu wagtdan ýöne şu men gynanýan sen. Gynanýan. Näme üçin? Etme digen bolsam boljak eken. Ýöne Murada wezisem bolardy. Gynanýar ýal zat ýokmy gaýdyn? Ya 10 ýyl gynan telpek gaýyp bermek bilen azajyk. Käşke. Näme üçin gynanýan? Birinji bilen Murad öz dip kabul etdirmek kyn bol adamlara. Kyn bol plan DJ diýen ýaly öz söz gaty ýat bizen. Ondan kyn bol ilki biraz gülüp etdiler. Belki bilemok has PR olmagyny. Onda da bolupdylar o. Kirişde haýr bar. Bolýa, onda gynanamak. Gynanmak. Sağ ol. Galanın düğüne bir naragazi dökülse yaprağı galagazi sol baryan sonanın bormagazi elinle yalığı yelpeselenni Şuraydım şimdi geldin mi? Ötmedim ben bile ama kovlardılar ha. Kolundan tutmasam yardım olmaz elinle yarı Hala öylün yerler. Baktlı oğlum. Begin yer mi lan mısın ya? Öylünüp çık yerler ayonda. Geli uday çegetir yani görüyen sana. Näme begin kada bebek çıkara maşin. O da. Eniki temamı söýgü. Geçmişdeki yaş wagtyndaki zat gürleşen gyýdanlardan bolar ha. Söýgüler bolýar. Şonu ýatlaýasa. Mene ýatlamam. Ýatla. Mene ýatlamam. Maýta gözüm ýumurjak gürleşen. Ýok, ol gidleniljek bir zat däl. Mene bara yaş wagtymdaky gyýdlar bilen men gowerýän şonu ýazatlar saklamagy. Klassa gowmy ýagdaýlaň diýip hat ýazyp berýän, o da gow özüň näýli. Bu näme işler edýän diýip ýazýan, o gyýda o da ana soň söýge getirmeli. Klass chat bolýar. Şu hawa. Telefonlar ýokdy. Şu hatlanma çen öýde durmen bilýän, bilbile hemmesini aýdyp berýän we gorkudýan. Ene diýjek bolýan lazım. Esas tema başga. Şu geçmişi ýatlaýasa ha. 15-20 ýyl mundan bir bilen gürleşdiň. Ondan soň
Inni biz şonu wara şogy diýatlaýandyr söýdýäs. Aslında bizim görüsimiz gelýän zat bara ol kişi däl ekeni. Bizim görüsimiz gelýän zat şol wagtky özümüz. Näl bagtlydyk bilýänmi? Ol adamy göresiň gelen, o özüňi göresiň gelýär. Öz şo wagtky özüňi. Täzeden o gyzy dolap gürleşende de o bolmaýar indi. Sebäbi nahar sowady, poýuz geç gitdi. Sebäbi şo wagtky özüň adamy da ama özüniň bagtlylygyny gözlemek bilen meşgul edýän ha. Şu seni şeýle idarladım da geçmişi. Sen söýge gaty üns berýän, duýga da gaty üns berip ony gaty goraýan adamlardan biri aslında. Ve sen kendi diýendin hem şoň bilen. Sunmalarına bolmalsam şeylemi kädiýän? Bolmaz şeyler o. Sizin söýgüňiziň miwesi näli? Ulalýarmy? Hawa. Men sen çağajyň bolmagyny bilýän, ne gatken ýyllardy ötdim. Tanışlanmyň içinde, dostlamyň içinde 2 sany oglanyň çağajygy kän ýyllap bolmady we şoň bolanyna şeýle begendim. İkinci arzu edýän adamyň ýakynna ogulçygy boldy. Tole, ýa, Gaty kän ýyllan soň. Be. Ya begenýär. Hawa. Şol men diýende bir toýlaň birini diýdimmi? Bolýan eken. Hawa. Anansaň we görüşseň we sabr etseň bolýan eken. Bermedek Allah'dan, iyirmedek avşalar diye. Bir ýerde kän çağalar bolsun edil inşallah. şunýal ýagdaýda oglanyň biri diýdi. Bilýän diýdi, iň halymyan soragym. Näme sorag diýdi. Näme diýsem, kaçan köpelýän diýdi. Bilýän diýdi, ondanam halymyan soragym ma diýdi. Näme üçin diýdi. Adamlar var sorap bilýändirin, goşulyp bilýändirin diýip hasap edýärler. Ýöne şunýal soraglarda gaty seretap bolmaly. Seretap bolmaly. Belki ol ýüreginiň agyrsydyr ol, belki azatydyr ýa-da haçan toý diýerler ha. Ýöne köje sorag ýaly, bir hili gowzat soraýan ýaly. Ýöne belki şondan ol kemsinip ýörendir. Elbetde. Özüne ýoldaş tapman. Ýyzy olan tapaw diýok. Şoň üçin tapjy bolmaly soralar bilen. Birinji albomy ýatlamasa goýberjekler seni. Birinji albom gowdy. Albom etmek üçün hiç hili ýagdaýym ýokdy. Ýöne bir hili bir perişte ýaly melek geldi de men sana albom etip berjek diýdi we albom etdik Sabir Rizaev ýazdy hemme pahir. Hemme aýdymyň. Hemme aýdym. Be. İçinde en gowaýdym haýtaýdym diýerdim ötşem. Men hemişe hinglenýänim näme? Şol albomdan bolsa. Gitme canım. Hawa da ba. Men Gallisem ananarmyň. Sen bu ömrü ýatyldan. Ay diýsem ananarmyň. Kakmyradyň sözlerde ha. Pişirdiň bagta permanım monum seni görmen jewriňden bagyrym Menne hiç ýerde ýok şol aýdymlar bilýän. Kompýuterymda da ýok. Nijeli. Tapmadım ardy. Men kasetada dinleýärdim da. Ondan ýöne ol albomdan iň meşhur olan aýdym hemme adam dinleýärdi. Telefonlarda da dinlenýärdi. Ýöne meni hiç kim tananokdy. bilýän. Haýtaýdym bilýän. Senin üçün Söýge göwün bermedim. Söýge men inanmadım. Yıllar boyu boş bir taksiyse şunu men aýdýan. Hudaý we agam diýdim bolan. Tasurupday. Ne sen aýdýan o nimmat diýip bara. Hiç kim tananokdylar. Astanovkada durun olan canlara şol aýdym. Senin üçün şu gül zaman can gelýär bolan. Hiç maňa sereden okdylar da. Hemen mara zvukozapslar, neme prokatlarda bara men albom durdy bolan. Daşdan kawa seredip durýardym bilýän. Hiç malan okdy ýana. Ondan kawa özüm barıp
bir şey teredip içine şol aydımçılan arasında men suratımın duryanını seyretip qaytyadım. O yolam geçmeli la. Allah geçmeli. Neme aydymyň hem gowarýadym da ol albomdan däl öýdýän. Şatlygy gamy bilen. Ha, şeyle mi? Kara saçın dökülüp örtününe yüzüne, men saçların üstünden öptüm ala gözünü. Yöne ara yol düştü geceler ayım benim, kallı uzakta kallı kara gözlerim senin. Gülli alaydı otursun ana. Şatlığı gamy bilen aylanıp dur koca şar, onun ödüne yetik alada derdi bar. Bir maksadım yengletmek ağır derdini onun, güç versin şu işimde kara gözlerim senin. Sen menden gowy diýäň, goçum. Berekella. Sen aydymda bir işi bir ökde edýär. Ha. Ansat görnýär şol. Menem edibilýäjek şunu, menem ederdim diýdir ýa. Sen aydymda ýeňil aýdýaň. Menem aýdyp bilerdim diýdir ýa. Aydyma ýeňil bar ýa şonu gowarýan. Bilbiliň bir diýen sözi bar, ýa-ma gowarýan. Aydym ilki bolmaly, ýa-la öwrenmeli ýa. Käbir adam gaty odan aýtjak bolýar. Gaty bedejek bolýar. İlki bolmalsa, mysal üçin Garaş yarın, şamu seher, sevgilimin birce sözü. Şustan nemede, ramkada öwrenmeli birinci. Okar dokar yaxşı hali, adi elem naşiyalı, coştur meni. Şulaydımlar qovdular ya. Bağışıyalı, sevgilimin. Şulaydımlar qowu diýende biz üçin qowmuş bolýar, umuman hem qowmu ka. Inniki ýaşlar hem qowuraram ka şolary. Eger şumat biz şu wagt nähilaydymlar dinlenýär diýär we şu wagtam şon dinläp bilen tal duýgulanıp bilen olsak diýmek olaydym ýaşaýar diýmek bolýar. Şol biz üçin şeýle bolaýmasyn şol diňe? Düşünýän adamlar üçin şeýledir. Seret seher şimalı bize havar çıyalı. Şulaydym hiç aýtmakdan ýadamadım bilýärmi? Her toýda da aýdýan. Şeýle. Gaty ken adam şulaydym bilen öýerdim. Ve olaram beýenýärler. Çesnaýdaýyn men sana men şol murady gowarýadym. Menim. Innem ba gowaydymlaň, ýöne o döwür başga döwürdi. Başka deva. Arzularymun bari sen necemlenen ýaly. Sen bu derdin dermanı, koyma derde harmanı. Her yerde sen var ýaly, sürüli döwrany. Men burada aýdaýynmy? Muradymy iň soňunda ýene şutaýyp dolanmaly. Dolanmak üçin gaýtdy. Şo wagtky murada men söz berdim ha. Men geljekdim diýdim we köp man gelmeli. Garaş, Habarsyzlyk bilen garaş. İnşallah. Ol şeýle bolmaly. Bu men hakyky öz içki dünýäme, o da o wagt gaýdymlar.